Aynen aynen. Salam. Aha. Jaň etmäň watandaşlar, jaň etmäň. Salam aleyküm. Aleyküm salam, aleyküm salam. Oňat ýagdaý han ogly. Hä, oňat Hudaýa şükür boljak, gowumy direliş? Hany näme etdiňle men 2 sagatdan bäri bekläp otyryn bir arz edeli derdimizi aýdaly diýip. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Garaşýas, garaşýas, garaşýas intäk. Çykýan ýok. Nätdiň? Hiç. Gowşut. Ha ha. Gowumy ýagdaýlaryň? Ýagşy, ýagşy. Kim aýby Didar? Didar kim sen? Näçede näçede gonýar ýa? 18.41-de gondy. Gitmeliler näçede gidýär diýä? Gitmelilerem 7-de gitmeli bilemok welin. Olaram indi bir sagat yza süýşendir. 8-de gider-de. Ýene bir hepdedenem bir reýs bar watandaşlar. Onam biliň. Ýene bir hepdeden bir reýs bar. Häzir açylyp başlasa nemänem. Ne adamlar saýlap alyp gitýärmikan olar? Şo tak, şo tak baryp dursak da alyp gitmezlermi Gowşut? Nämäni? Şo tak baryp dursak da diýen mündürmezlermi? Eý, gelen-ä kän eken-äý şu gün. Gelen-ä kän eken, özem nädip giripdirler içine? O daşyndan-a goýberenok ol, seň eliňde bilediň bolmasa. Hawa, kimligim ýok diýäýjek men, gaçjak men, äkidiň diýsem-de äkitmezlermi? Irden bar-a, irden. Irden girenlerden soramandyr, ol şu öýlän, uje öýlän gelenlerden sorap başlapdyrlar şony. Ýagny eliňde bilediň bolmasa aeroporta girip duranok. Ha? Öňki işgän ilçihanadakylar çalşypdyrlarmy? Äý men öňkülerinem tanamok ho, men özüm täze gelip bärini görüp ýörün. Ýöne öňkülermi, täzemi biljekkä. Şu wagt. Ýa Merdan diýilýän ýokdy dara biz gatnap ýörkäk biz naýbat edenlerine-le. Şu wagtam birazjyk bir toý surajaga boldy. Jedele girdik. Neme özi bilen birazjyk. Onsoň men aýtdym, näme diýjek bolýaň aýdyp tas uruşýadygam şu taýda aeroportyň içinde ýaňy. Ha. Onsoň agdaryp düňderip görkezeýinmi diýdim, sen konsulyň bilen bile diýdim özüne diýen sözüm. Agdaryp düňderip görkezeýinmi diýdim, ol aý diýdi, ýakarsyň diýdi başgalaryny diýdi. Aý, ýanjak tagam ýanmana taýyn nur-ow diýdim. Onsoňam diýdim, men Sen özüm ýakanda ýakýan. bolýa-da, biz ýakamyzda bolanokmy diýmeli ekeni. Men özüm ýakýan diýdim, başgasy bilen işim ýok diýdim. Men şu wagt tagam adamlar nerwde gezip dur-aý diýdim. Tutuş diýdim, zdaniýaň bilen diýdim, bara nerwini oýnamasana-aý diýip, ýaňy birazjyk sene-mene edişdik oň bilen. Ondan soň ýuwaşadymy, näme etdimi? Birazjyk. Aý-ho, näme diýen, jaň etýän, ony almadyksyran boldy. Aý, garaz, hormatly prezidentiniň nemesi ekenler-aý. Bular bar-a, han ogly sep-sep gidýär, biri göt çat hemmesem çat-çut bular uly ýerlerde, uly wezipelerde oturanlar. Hemmesi sep. Meň bar-a, seret, at-familiýa berenime Paçti bir ýyl bolup gelýär-ow. Bir ýyl. Bilýäňmi? Beýle. Aha. Ministerstwa, ejeň Aşgabatda bir ýerde ýazylýan bolsa öýdäkiler görgüliler ylgap ýarawsyz halyna gitdiler. Hany, netije? Näme netije? Pul bermeli. Pul berilem-dä, o pul berilem-dä, iň soňunda-da kidat edildi. Hany, hany ol oglanlar? Nirde? Ýaňy biri bile gepleşdik-eý, Hudaý bar, 4000 dollar berdim diýdi o. 4000 Ýo, dollar men berdim diýdi. biz üç sany oglan bolup berdik-ow, a, diri şaýat, hemme zatlar bar diýip otyryn, subutnamasyna çenli. Men ilçihanaň işgäri, men iki sany adam, iki sany adam bar-a, olar, olar ölenokdyr-a, barar-a Türkmenistana. Hawa, hawa. Ýene bir usluçy boldy, oglanlaryň birisi baryp adyny, familiýasyny ýazdyryp gaýtsaň öýündäkiler derňäp ýörler diýýär-ä, ogluň näme edip ýör bärde diýip. Ýo, derňesin, näme etsin, haklaşarys-da ol, kim näme edýän bolsa hasaplaşarys ony. Ýo, Adamlar bäri beýdip. arza ýazan adamy derňemeli dämi-aý bular gidip oň ene-atasyny derňemeli diýen zat ýokdur-a, o belli-ä zaten oň bärde. Öýe gitjek diýip arza ýazdy, nomerini berdi. O gidip oň ejesini derňemeli däldir ola o pahyrlary gorkuzyp o. Hawa. Ýo pahyrlar gorkuzmazlar. Gorkuzýan ýalydyrlar olar gorkuzmaz. Uzak gorkuzmazlar olar. Ýok olar pikir Gaýdasy etýän bolsa gelýän, ýok, ýetdimika gaýdasy diýýärler. gelýänler Türküň bar. özüni Gaýdasy bilýäňiz. gelýänler bar, baryp arza ýazýar-ow. Ýalbarýarlar, bilýäňmi, äkidiň-ow, men liçno özüm haýyş etdim-ow, ýarawsyz gitmeli. Şular ýaly men bolmasam hiç kim seredenok. Aňyrdanam şol ýaly boldy ýagdaý-la. Ýa ondan soň üç üç sany ol puluny berdik, zat etdik, on Ey, gün, dogan on bäş mende gün üçin maslahat bar. gaýdyly. Gowy, gowy maslahat bar mende. Kim Näme ýarawsyz maslahat? bolsa meň bilen habarlaşsyn, hä? Meň bilen habarlaşsyn. Bir hepdeden reýs barmyşyn. Şu ýarawsyzlary äkitýärmişin birinji oçuram. Şu ýarawsyz bolup bary habarlaşsyn, men şolar bilen bile bara hemmesini üýşüripjik bir günde baralyň konsullyga, şolaň hemmesini maňa ýaňy wideo görkezen boldy Merdan diýilýän, ynha men diýdi suraty alýan diýdi. Ýogow ilçihana diýilýän zadyňa boşow meň üçinä boş şolar lişna men ilçihana Duraý bir gapysyny munt. kakjak ekenow. Bolýa-ow, menem dogry diýip oturamok-laý, bir munt garaşaý, menem diýýän zadym boş, ýöne Ol bir söz berdi. Men diýdi, şony edýän diýdi. Men diýdi, şu taýda güýjümiň ýetýän zadyny edýän diýdi. Onda ýarawsyzlar bar bolsa, gidibilmeýänlerem bar bolsa, men beýlekilere diýemok, o ýarawsyzlardan diýdi, nädip pul aljak-ow, pul alýan ekeniňiz-a zat diýdim-de, pul alýan ekenler diýdim. O, siz alýaňyz diýmedim-de, pul alýan ekenler-a-ow diýdim, pul bilen gitmeli eken-a diýdim. Ýaňy daşarda biri gepleşdim, ony 4000 dollar berdim diýdim, diýip diýdim ol. Aý haram bolsun şoň diýeni zady diýişdirip gaýtam samsyk gürrüň edýädä. Ana çykyp ugradylar. Lelelelelele. Görýäňmi gerek bolsa reýsem geler aňyrdan reýsem da. Gelip ugradyňyz. Aý hoş geldiňiz. Aý tüweleme gözüňiz aýdyň. Siz näçe adam bardy? Samolýot dolumy paçdy? Doly däl, ýarty. Ýarty gowrak. O uly samolýot gerek, 180-lik. Üç rýatlyk. Şu paçdy ýarty doly. Ýartyndanam gowrak. E kynmy çykmak? Çykmak kynmy? Nemeler bar-da. Aladasy. Näme etmeli? Mide arza ýazmaly. Sebäbi bolmaly-da, mid getirjek bolup. Taşlysan, birazjyk ol aladalar. Bolýa, başga nemesi ýok-a. Bolýa. Dokuzynjy çykyşmy? Seret. Gördüňmi diňe pul bermeli diýýär-ow görýäňmi. Dokuz kaç dokuz? Dokuz bu tarafdamy? Ýup twaýma, ýup twaýma. Menem birinji sapar geldim aga dostum. Sesiň ýaňlanýar. Ha oşa sana seret bir mut. 10 10 burası. 12 aňarda aňarda. Tamam. Tabi buyurun. Efendim? Buyurun. Ey bilen adamlar gelip Evet. gidip ýör o birileri bilen Bu yolcu değilim abicim. Ya siz ne arıyorsunuz burada? Efendim? Niçin buradasınız? Hayırdır sizi neden bu kadar ilgilendiriyor efendim? Güvenlik görevlisiyim beyefendi. Güvenlik görevlisiniz tamam da benim uçağım e, yukarıda Boarding kartınızı gösterebilir misiniz? boarding kartım yanımda değil efendim. İnsanlara ne soruyorsunuz burada? Abi Türkmenistanlı gelmiş ya. Hemşerim gelmiş. Niye soramam ya? Niye soramam? Peki, Türkmenistan'dan gelmiş. Biletiniz olmadığı halde burada nasıl oturuyorsunuz? Niye soramıyorum? Dışarıdayken de sorarım, çıkarken de sorarım Dışarıda gene. sorabilirsiniz. Havalimanı terminalden içeri girdiniz, giremezsiniz zaten. Kamerayı kapatır mısınız? Vatandaşlar bak görüyorsunuz. Kamerayı kapatır mısınız? Ben TikTokçuyum abicim ben. TikToker'ım. Kamerayı kapatır mısınız beyefendi? Tamam ben Şu anda yaptığınız suç. abi suç da suç abi. Siz istediğiniz yere arayın. Ya Allah Allah. Eve gitme konuşma ne yapman mı? Evet. Evet. Boarding, boarding kartı da yok. Beyefendi Efendim. bekleyin kapatın onu. Bo- Efendim? Boarding kartı da yok beyefendinin. Ne yapıyorsunuz? Yolcunuz mu geliyor? Abi yol konuşuyor. Evet, herhalde bir de tanıdık geliyor. Boarding kartınızı Burada gösterir misiniz? yasak. Abi Gösterir TikTokçuyum misiniz? tamam da yani Gösterir misiniz giriş Siz içeriye kartınızı? nasıl girdiniz? Gösterin. giriş giriş kartım yok. Tamam nasıl girdiniz içeriye? Efendim? Nasıl girdiniz içeriye? İçeriye nasıl Abi giriş kapıdan yaptınız? girdim. Kapıdan girdim. Tamam nasıl girdiniz? Şey mi biletiniz mi Kamera var sizin? kaydı da var. Tamam Evet. bekleyin. Tamam bekliyorum. Onu kapatın. Bekliyorum. Kapatmıyorum. Kapatın onu. Kapatmıyorum. Çağırın abi. Kapatın onu. Çağırın abi. Yasak Ben- beyefendi. Yasak. abi o zaman yasaksa ben dış- dışarı çıkıyorum olur mu? Hayır çıkmıyorsunuz. O zaman o zaman kapatmıyorum. Polis gelecek. Gelsin abi. Kimseyi rahatsız etmiyorum. Kimi rahatsız ettim ben? Ra yolcuyu rahatsız ettim mi ben? Yolcuyu rahatsız etmeyin. Beyefendi yolcuyu rahatsız ettim mi ben? Siz Türk vatandaşı mısınız? Arkadaşlar bak görüyorsunuz güvenlik bana e, zor müeyyide uygulamaya çalışıyor. Bu yayına çıkacak abi. Siz hiç şey yapmayın. Arkadaşlar görüyorsunuz kendilerine güvenlik söylüyorlar. Güvenlik olduğunu söylüyorlar. İnsanları daha çok Evet rahatsız evet ediyorlar. evet. Kapatır mısınız? Abicim o zaman ben çıkıyorum diyorum. Tamam rahatsız Alo. ediyorsan ben çıkıyorum. Tamam, bekliyorum. Siz çıkmayın diyorsunuz. Tamam bekleyin. Tamam bekliyorum. Bekliyorum sıkıntı yok. Tamam polis gelsin. Tamam gelsin. Allah Allah yine kardeş diye konuşuyoruz her zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar e, yayın yaptırmamaya çalışıyor. Türkmenistan'dan gelenleri. Abi zorluk çıkarmıyorum. Zorluk çıkarmıyorum. Zorluk çıkartmıyorum. Siz sadece çıkmak iste- isterken de e, izin vermek istiyormuş. Madem ben de buradayım. Görsünüz değerli vatandaşlar. Bular var ya göt de çat, göt de çat bular görüyorsunuz değil mi? Bular beğen, Bizimkileri yan edip beğen. Ya, jandarma. Ne yapıyorlar? Ya jandarma tutukluyor bizimkileri bak. Tutuklar tabii. Niye Ya. tutukluyor? Ya niye kardeş diye konuşuyor o zaman Ya, Erdoğan? ya. Her zaman kan kardeş diye konuşuyorlar. Sen neyin kafasında yaşıyorsun Kerim? Niye kafasında yaşıyor? Turan Birliği'ni yapacağım diyor. Turan Birliği'ni 777 yaptı uçak öyle oluyor. neredeyse doluymuş arkadaşlar. Bana niye bağırıyorsun? Erdoğan'a söyle. Neredeyse doluymuş. Yasak yok mu? Bana bak bana. Türkmenistan'a geçmek yasak yok mu? Ha havalimanı bak yasak yakalıyorlar bizim kardeşlerimizi. Ben de Heh. Türkmenistan'a geçmek Yakalıyorlarsa yakalarlar Yasak abi. her şey yasak. Tamam. Sizin Yakalıyorlarsa havalimanında yakalarlar. demek yasak mı şimdi? Türkmenistan'a gelmiş. Yo burada Türk Havalimanı İstanbul'da havalimanında yakalıyor işte kamera çekmek olur, hiçbir şey Yapmışlar. yapmak olur, konuşmak bile olur ha. Ne yapmışlar? Allah Allah. Ya. Gördüğünüz gibi hem bulun hemmesi bir. Bulun hemmesi bir bak. Bunlar Şu hepsi Tayyip birbirine. Türkmenistan yağlı bilseniz. Benim Ha. arda hedef, bizim boş oturmaz gör olanı. Boeing 777 neredeyse Belli- yarısı diyorlar. dolu uçak. Ya Türkmen 291 arkadaşlar 291 konuşalım kişi çünkü 140 ne kişi konuşuyor? neredeyse gelmiş. Ve bizim Türkmenistan hükümeti ne yapıyor? Gördüğünüz gibi. Ben hakkında falan konuşmak lazım. Sıçanlar. Efendim ben buradayım buradayım buradayım. Buradayım. Tamam. Hemen orada yakalarım. İki tane güvenlik arkadaşlar da peşimde. Yüzünü kapatmaya çalışıyorlar hemen. Yüzünüzü kapatmayın efendim. Niye kapatıyorsunuz? ki? Yaptı. Hayır yaptığınız iş suç değil ki. Niye yüzünüzü kapatıyorsunuz ki o zaman? Bekleyin polis gelsin. Polis gelsin abi. Polis gelsin. Geliyorsa gelsin. Efendim? Sen benim görüntümü çekemezsin yasak. Şu an suç. Abi ben yaptığın suç. siz çekmiyorum zaten. Kendimi Tamam, çekiyorum. tamam, Sen yap- siz niye buralarda geziyorsunuz ki? Yaptığın suç. Biz görevimizi yapıyoruz. Tamam. Yaptığın suç. Sen beni çekemezsin. Göreviniz insanları rahatsız etmek mi? Görev sizi rahatsız ediyor. Ben kimi rahatsız etmişim? Deliliniz nerede? Deliliniz nerede? Vatandaşı rahatsız ediyorsunuz. Nerede vatandaşı rahatsız etmişim? Bir tane delil gösterin. Niye hemen iftira atıyorsunuz İftira insanlara? atmıyoruz beyefendi. Atıyorsunuz. İftira, iftira yok. Atıyorsunuz işte. Tamam bekleyin polis gelsin. Polisle görüşün. Şu an siz bana ne dediniz? Tamam, bekleyin. Vatandaşı rahatsız ediyorsunuz Tamam, dediniz. bekleyin. Ben rahatsız ettim mi? Tamam, bekleyin. Rahatsız ettim mi dese gelip söylüyorsun. Bir kere vatandaşla konuştuğumuzu görmüyorsunuz, gelmişsiniz bana bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Sizin Görmemiştiniz işiniz ki. Yasak nasıl girdiniz? Abi yasaksa yasak abi, yasaksa yasak. Tamam yasak Ben girmiyorsunuz. ben nasıl girdiğimi anlatırım Tamam, gerekirse. Şimdi Heh, gelsin polis anlatır. tamam. Bakın Türkmenler çıkı uğradı. Adamın yanına mı yaklaşmış? Sadece konuşmuş bir şeyler sormuş hemen bak bunu suçlu şey yapıyorlar işte. Abi zaten sorun ne varsa çıkartacağım zaten. Çıkıyorsa da çıksın abi. Sorunsa Arkadaş, sorun vatan. Yüzünü göstersene şu gelenler. İki ayak, iki kolu var mı hepsinin? Var var. Yine Türk de yaklaşamaz. Kimi? Havalimanında. Gelenleri Hiç mi? hepsini. Yaklaşamaz yani. Mesafe bırakması lazım. Gelenler mi? Ya kardeş kardeş kendi ak- akrabalar kardeşlerini vurmuş. İstersen baban olsun, annen olsun yaklaştıramazsın. Uzaktan yürüyeceksin. Oyunundan çıkan Ya bu kadar uzaklıkta, bu kadar uzaklıkta işte o kadar kolay değil ki. Mesafeleri var işte. Mesafe 1,5 kilometre olması Var lazım. işte o kadar. Ama Varsa olmuyor. konuşmazsan. Kamera, kamera alsan olmuyor mu ne orada? Kamera. Ahmet. Kamera var oradan bakarlar. Ya tamam da telefonda kamera çeksen olmuyor mu? O da bir. Gowy edeleňiz. Ben bilmiyorum. Arman. Aý tüweleme. Hä. Nähili gelýärlermi, çykýarlarmy adam? Kim kim? Hawa, hawa şu tarapdan çykyp gidiberiň şu tarapdan ýa-da o gapdaldan. Nähili gelneje içinde adam känmi? Ha, buyurun, buyurun. Tamam. Var. Şu anda kayıt oluyor beyefendi. Kayıt almıyorum. TikToker'ım zaten ben. Kayıt mı ne? TikTok olsa Tamam. yani. O yayındır abi o. Kayıt değildir o. Kardeşim havalimanı güvenliği için burası Tamam. kayıt alamazsın tamam mı? Vali kararı var bununla ilgili. Memur bey şey de olabilir. Biletinizi de alın. E, galerisinde fotoğraf ve şey de olabilir. Ne olabilir? Burada kayıt alıyordunuz demiş. Vatandaşlar Bakın abi bak. polis e, geldi bu arada. Buyurun. Ben seninle muhatap olurum, sen de benimle muhatap ol. Tamam, Ben seni tamam, ben- saygı duyuyorum, tamam. insan yerine koyuyorum. Sen de beni insan yerine koy. Tamam insan yerine Farklı dilde koyacağım. konuşmayalım. İstiyorsan Tamam. öyle konuşalım. TikTok'ta konuşalım yani. Tamam vatandaş bir, bir söyleyeyim ben ama ya yanına millete gelmişim. anlatmam Bak, gerekiyor ama. selamünaleyküm demişim. Senden kimliğini Tamam. istemişim. Sen de beni insan yerine koy. Tamam bakalım. arkadaşlar iki dakika e, Biletini bir gösterecek. ara vereceğim. Haberiniz olsun. Tamam. Alo. Evet. Alo, men geldim. Daşyna. Eşdilýärmi? Sesim eşdilýärmi? Watandaşlar ses eşdilýärmi? Pidaraslar näme diýär jeans geýinler? Boş ver, boş ver. Çykardylar daşyna. Boş daşyna çykardylar. Ýo, Kawiçka how etjek hemmesi politiçeskaýa igra bulaň hemmesi bulay. Ýo, näme Rossiýada da seret, Rossiýada da şon ýaly jeans geýinler. Daşyndan seretseňde bar dost ýaly ba jeans geýin. Wapşe lay bilet tütäk gitdim aý dogansk geýinleri görüp. Ha, tamam gel abi gel. Yaman Dur, bir dakika. Yok yok. İstediğini yapsınlar abi. Ben uğraşacağım zaten. Salam, nasılsınız? Salam, oňat. Näme boldy? Aeroporta gidipsiňiz. O aeroporta gitdim, polisiýa meni daşyna çykardy. Daşarda garaşdydylar da çykaryp goýberdiler. Derdiň näme diýdi, samolýot gelýär diýdim. Şony diýdim, içindäkilerini görkezjek bolýan diýdim. Tamam diýdi, içerik girmäge hakyň ýok, daşynda ediber diýdi. Hä. Türkmenistandan gelip durmy adamlar? Türkmenistandan gelip Türkmenistandan gelip dur. Aýaň bir gelneje geçip gitdi şu taýda. Türkmenistandan samolýot uçýar diýip halkyň habary barmyka? Bular nädip gelip otyr? Bar, bar. Samolýot uçanok, gara ýollar bilen gelinýär. Seret, o gapdalda-da bir sany çykyş bar. Gelýär. Hmm. Şunu berip dur. Ha, 9 diýip aýdypdyrlar abi. Onda Türkmenistandan çykaryp durdan Türkmenistana mı alanok, Gowşut aga? Eee, Puluň bolsa hemme zat edip bolýar. Pul Şu bar wagt berjek. içindäkileriň birinden soradym. Ýok, Nur seret. İçinden soradym men. Eee, ýaň biri çykdy welin. 777-lik bar a uly samolýot. 291 adamlyk. Şonuň ýarysy doly diýdi, ýarysy paçdy. Ýagny 140 adam. 140-150 adam paçdy. Olar gelipdir onda. Olar pul berip gelýärmi? Hawa. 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 Aý bize pul diýip ölüp barýarlar da halky gynap. Hawa, hawa. Görüň ildeşler bolup duran zatlary görüň. Ine sesiňizi çykarmasaňyz şeýdip galyp Aý sizem halk halk diýip sizem sesiňizi çykarmaýan bolsa gözüňiz çyksyn aý siziň. Ertir böwrügün sizem şu taýa gömülip galýaňyz, eneňiz ataňyzam üstüňize çykyp bilmez, sesiňizi çykarmasaňyz gidip bilmersiňiz öýüňize. Hawa. Aý gelseler şundan gelerler. Pardon. Buyurun. Biler. Çok günüm işte. Oldu da biler. Hil var adamlar bu. Birinji sort, ikinji sortlar unlar bolýar, şon ýaly-la Türkmenistandaky ýagdaý. Hany? Titanikde adamlary derejesi boýunça mindirýärler-ä. Dogry, dogry. Ýaňy şolardan soradym da. Şo-da, gark bolup barýan. Indi şon ýaly Türkmenistanda-da şu Titanik ýaly mindirip durlar-da, gämä mindiren ýaly, samolýoda mindirýär-de. Birinji klas, ikinji klas diýip aýyrýarlar. Ondan bular gelenler haçan gidýär? Geň göz bilen garanlaryny bu zatda hiç bolmaz. Indi gelen. Ýok, indi gelse gitmez olar. Ýa nime basym bar ha. Basym ýaýyn karta açacağım zaten. Ondan soň ederin men bu zatlary da häzir meňki bolanok. Birazcık rugsat alyp etmeli bolýar da, ony ýa sorag berjek bolsaň. Konuşurken bakamıyorum telefonda kayıtlı diyorum ben de sana. Ýa sorag berjek bolsaň, on ýaly nemäň bolmaly, basym ýaýyn kartyň bolmaly. Ölüp barýandyrlar wideo düşürseň bular. Aý hawa ýöne soradym welin aýtdylar şu wagt ýaňy aýtdylar uje birji biljek zadym bildim-laý men. Eee samolýodyň ýarysy doly diýipdi edil dola däl eken samolýot. Puly beren gelipdir-de, bolup dur-da, olara ýetip dur-da, hemmäň biletiniň puluny satan boldy-da, üstüne peýdasyny Işi bar, işi. Daşary işler ministrligine barmaly. MİDe barmaly. Peýdanam gördüler, jübä urdular, şu wagt gör näme münüp otyr olar. Haýsy maşyn, haýsy öý alyp otyrlar bu adamlardan alan puly bilen. Hawa. Bu garyplara haçan görseň zulum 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 hemme ýerde zulum edip ölüp Gördüňmi barýarlar. ýaňy ahranalary? Görýän bolsaňyz öläýiň diýip barana edenlerini edip ýörler. Halk gözüňizi He. Gördüňiz dämi? Belki näme diýip götüni açan nerede? Kim? Nerede? Şol öçürdimi telefony? Awa, awa, şol öçürdi. Sesini zat etýäňmi diýip. Bellimi? Sesini zat edip. Birje gezek gelýär. Çykalgadan mı çykýarlar türkmenler näme? Gowşut. Ýa Awa, awa, şu gapydan çykýarlar. 9-dan çykýarlar laý köpüsi. 9-njy gapa gelýärler-de. Indiki hepdede de bar diýýär. Ýene bir hepdeden bar. Awa. Ýöne 140-150 adam gelen bolsa gelendir hakykatdan hem. Ýa çykyp urarlar bular bir-birden. E bolmanda-da samolýoda birje adam mindirip ugratmaz-a. Şu şonça adamy toplap ondan soň bu işi edendirler-dä. Hawa, hawa. Gelneje tüweleme gowy diýip aýdady. Şon ýaly, şon ýaly edildi. Şon ýaly edildi. Prezidentiň we garyndaşlaryndan geçen ýyl. Ýok, men aýtýan-da, gelneje gowy diýip aýdady, ine dokazatelstwo da şu. Kim alyp otyr biz Pul bermeseň we gelen ömür gelejek uçurarlarmy? aýtsa pul berip geldik diýip. Ine görüň ine adamlar aýtýa. Ýani. Ateş olmadygy ýerden duman çykmaz diýipdir türkler. Ana gelneje gelip ugrady, gelnejeler gelip ugrady. Ay malades ey Gördüňmi? goşlar. Erkek ýanak durduň hiç zadam edip bilmediler. Gördüňizmi? Hemme zatdan gorkup ýörsüňiz. Ine hiç zadam edip bilmedi. Hiç kim hiç zat edip bilmeýär hakyň hukugyňy talap etseň. Akkuratly adam ýanagam gürleşip gitdiler. Siz gorkup ýörüberiň. Gelneje gel. Ey gowuşdy ya. Aman giýinseý sen. E giňiş Vay, bolman ýaňy- bar. Bide bolanok, bide bolanok. Saňa bar neme etjek bolanlarynda tütäk gitdim aý bilin. Ede sorasaň Çykyp gelsinler laý dogan. Kim aý olar? Tövbe estağfurullah. Elbet. Bolanok, nämedenok, eýdenok, beýdenok. Gaharym gelýär aýtsa. Gaharym gelýär. Görgüller. Temizden. Hemme şo Nury aga siziň kimiňiz gelýär diýýär. Edil şular ýaly edip bir gün gelnim bilen çagalam gelmeli nesip bolsa. Nesip nesip hemmämizi gapdaý etsin. Hawa. Gelmese-de bir gün men gidýän. Nesip bolsun. Konsullyk bar-a. Eý konsullyk söz-ä berdi-eý men seni mindireýin diýdi eger gitjek diýseň. Minäýsemmikäm indiki hepde ýa? Siz konsullyga-da bardyňyzmy bu gün Gowşut aga? Ýok, ýaňy ýokarda gabatlaşdym soň Merdan aga diýip biri bilen. Merdan bilenmi? Hawa, sene mene düşdüm biraz. O näme etýär bärik gelenlerimi garşy alýar. Aý olam gel diýýär biz diýýär başagaý bolup ýörkäk diýýär kömek et gaýtam diýýär näme kömek edeýin diýdim o sen diýdim konsul bolup hökümet bolup diýdim çözülmeýän bolsa men nädip çözmeli o diýdim. Sen menden kömek soraýaňlaý bizä sizden kömek soraýas bolan diýdim. Bor kömek Aý gara. etjek maňa wezipäňi ber diýýärmeli-dä şonda. Men saňa nädip uprawlýat etjegimi görkezeýin diýýärmeli-dä. Ýa, hawa, diýen. Şo wagt kellä gelmändir-dä şony diýmek. Salamat. Bizi gama diýip Aýmy? Men ýanak Kömek. içýanam birini äkiden bolsaň men aýdardym özüm şoňa. Maňa beräý Hawa. wezip. Okap gutardyň eliňde diplomyňam bar. Upravlýat edip oturardyň şu taýda bir sany türkmeniň närzasy olmazdy. Nägilesi bolman hezil ýaşardylar, hakyny hukugynam talap ederdiler, gül ýaly žizn ýaşadardyňam. Aynen. Käwagt käwagt bir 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 ýardymçy çykana bolýar. Ine bizi biz ýana puly bolmaýan gara mendeler işläp ýörüberýärler bu taýda. Puly bolanlar gidip gelip durlar-ow. Skoro kosmonawta uçurýarlar pul bolanlary. Aynen aynen. Aynen. Häzir ugradylar ýöne birdir ýarymdyr. Şimdi şu gelýänem türkmen sypaty da boldy. Aý puly bolýanlara. Ýöne men men esasy biljek zadym bildim. Gelen däldir. Hmm. Ýani 140-150 adam gelipdir watandaşlar. Görşüňiz ýaly. Eee Balnoý, Hramoý bahana bilen. Hmm. Maňlaýyna garap dur bilersiň türkmen diýip ýazýandyr üstüne lakosta zakosta giýip gelen bolsa tanaman durma maňlaýynda ýazýandyr türkmen diýip. Ýok, Hökman laý türkmeniň. Hökman Türkmenim görseň tanaýaň. Ýaşlyjasyna garaşyp oturma. Bir saat türkmen ýüzüni goýmasaňam bir sora näçe berdiň diýip. Menem getirjek adam barmy diýip sora. Ana gelýär. Bir bakalım. Näçeräk pul berdik diýdi ýaňky bilete? Ana duşsalar, serediň ana duşsalar, ana kakasy bilen, ana e, ýoldaşy türk bolmaly, aýaly türkmen. Ana. Dogry, türk, türk meňzeş. Asnawnoý ýoldaşy türk, e, aýaly türkmen. Ýaňam bir sezon ýaly türk garaşyp oturanyny gördüm. Şolaram bar eken. Hmm. Barma. Men çykaýyn, men oglum duranok. Iki sany kişi bar, şolary alana ýollaryň gepini diňläli, näme diýýärler? Hawa. Görüň, görüň, aýrymçylyk işle diýip ýazýarlar. Dogry, aýrymçylyk puluňyz bolsa ýaşaýaňyz, puluňyz bolmasa diýip, gara meýnede diýip ýörýäňiz. Hawa, ýoldaş türk bolsa iberýär. Eee, näme Biz Türkmenistanyň raýaty bolanymyz üçin sanyna itde hasap ýok dara ýok şuman. Ýollar haçan açylýarka? Han girjekler bar bolsa neme deýin men baş. Ýollar. Nur başgasyny alaýyn bolýar. Bolýar. Sen pek bak prezidentiňe galsa bu günler açylmaz ýollar bolýar. Sen talap et, sen sesiňi çykarsaň açylar belki. Allah Allah. Gün güýçlüňki oňurga dişliňki boldy. Ýowa. Şeýleräk direliş boldy-na görýäňmi? Işlerim ýanna ýaň bar. Äý men bar-a ýerimden turup gitdim o nirä algaýanymam bilmedim ýaň bar öýüň içinde iki ýana algaýan. Gowy çekip bolýar diýip aşaga çagyrýar seni. Ha, gapyňa ýa çekildiň başda. Hawa, hawa. Eý gözüňe getir. Damagyň dolýar dosta, gözüňe getir, damagyň dolýar. Göz çykgynç ýagdaý bar, görkez tutuş türkmen seretsin. Ana, ana seret ýarawsyzam gelýän eken. Watandaşlar. Görşüňiz ýaly ine gelneje Türkmenistandan gelýär, bir sany ýarawsyzly. Olam bar. Muhammed Ahmet. Ýo, näme üçin biziň ýurdumyz beýle gynaýar ýa garamyz çyksyn diýýärmika? Şeýleräk Kolýaskaly. bet wagt bara demek Bilemok kim ýalňyşdy. Nime bar aha? Ýo, intek bar aýdypdyrlar-a. Geler gezek ýyglar tezek dä bu çarhy pelek awy çarpy hemmä degse gerek. Her kim almytyny alar nesip edenden ara. Kim alýar? Her kim alsa alýar. Tak. Nesip boldy. Ýaňy men bar-a näme etdim diýsene, men e, içine girdim-de, içine girmek bolanok, watandaşlar. Içine girmek bolanok. Men içine girenim üçin pasadişniňi görkez diýdi. Pasadişnim ýok diýdim bolnynam, çyk diýdi. Şonuň üçin hem daşynda garaşýas. Tapawudy ýok, ikisem bir zat oň. Meň üçin. Ýöne e, o taýda ýene bir gapy bar. O taýdan hem ýene bir gapydan çykyp gidibilýärler. Ýo men bir zada haýran galýan Gowşut. Biziňkiler iki gözüne daýanýar, gözünden ýaş dökýärler, aglaýarlar, öýündäki maşgalasyny, çagasyny küýseýärler. Ýöne öläýse damarz etmeýärler. Göz ýaş dökýärler ýöne dypgynç. Bizden bir zada hantama. Soňam boş diýip ýazýarlar. Hantamaçylyk ursun bara bir zat edeýin diýmezler, hantamaçylyk bolanlar boş diýerler. O haýsy bir zady biz edeli? Türkmen bolsa sorag bereli. Gözli körlerem bar ha. Şu zat hemme zady bilýärler, bizden gowy bilýärler ýagdaýy. Onu hemme zat parahat, asmanymyz arassa, ýurtda uruş ýok bilet. Sen bileňok, Ýurduňda Mälik uruş bir ýok, zat ýöne aýdayyn. adamlar uruşýar. Asmanyň arassa-da bolsa bar aşak ýer Seret. Akmak Adyň sürer maksat döwrany, meselem. akylly onuň haýrany diýýär. Şu wagt akmaklar sürýär döwrany, akmaklyga. Bilmeýän kişini bolup gezen bolýarlar. Ýöne bizden gowy bilýärler hemme zady. Aýt aýt. Aýdýarlar-a, akmak sürer döwrany, akylly onuň haýrany diýýär. Akmaklar sürýär şu wagt döwrany. Indi içiyormy? Tak. Şon ýalaklara bilibem sesiňi çykarmaýan bolsaň, şondan beter mahluk gerek däl-de dünýäde. Aý kiçjiklikden beýniňe guýulýar-da bolman, ýok biz Türkiýä näme üçin geldik? Näme sebäpden geldik? Ýok uzaga çekmez bu zatlar bari. Intek garaşyň. Hawa. Bir göreli. Gelni çagasy bilen aýaň biri geldi ýöne gördüňmi? Saýda düşürme. E garaşýan türkmenem äkän ýaly, şunuň türkmen ýaly seredýän ol. Garaşyp durlar onda. Adam köpmüş mi? Türkmen gelen köp. Samolýodyň ýarysy doly diýip-de ýaň birine soradym men. 140-150 adam. Sorag soradym welin sen diýdi rahatsyz edýäň diýdi. Sen diýdi rahatsyz edýäň müşderini diýdi. Menem diýdim deliliň hany diýdim. Rahatsyz edenligim barada diýdim. Direliş üns berýäň, şu ýerde-de bar, şol bir adamlar ýazýandyr, seret. Bir ýüz näçe? Görýäňmi hemme ýerde şu ýalan töhmetini atjak. Şol bir adamlar ýazýandyr, görýäňmi? Biraz özüň nemäňi bilmeseň-de. Ýok bular belli galyp otyrna Mälik hiç alada etme bulaň her birini belli galyp otyr nesip bolsa her biriniň öýüne öýme öý aýlanar öňki aýlanşym ýaly aýlanar gyssanmasynlar belli galyp otyr her biri. Goňşym geçdi meniň diýer-ä. Armanjyk, salam aýt goňşyňa. Dagy ýazman bolup oturanlar. Uf, diriliş haýyş ol gelenlere sorajak bolsun. Ýok. Gelenlere sorag jogap berjek bolýan watandaşlar, ýüzüni men neme edip bilemok, häzir bir gyra geçip neme sorag berjek nesip bolsa. Ýöne ýüzüni aljak gelse ýap diýseň, onuňam hukugy bar-da. Hakykatdanam ol rugsat bermese soň muny efire goýup bolanok-da. Roman adyňy ýazmaý. Adyny görsem nerim. Mälik sesiň gitdi seň. Mälik. Mälik ses ýok gerek. Sesim ýokmy diýir? Salowmalikim. Maksatmy? Türkmenmi sen? E, meňzeş gördüm ben. Däý ýaly. Täzeden alaýyn täzeden. Kim alaýyn? Kim bar? Başga ýerde ýok watandaşlar. Janly ýaýyn. Direliş sesiň gelýärmi? Geplen bir zat. Direliş. Gelýändir. Barýarmy sesim? Gelýär, gelýär. Men şu Näme diýýäň aýal Arslan? Agam Kommentariýa güvenli kamera tutma bahana tapaýmasynlar gelip diýýän. Nämäni tapaýmasynlar? Güvenlik görnüp dur diýýän güvenlik kän kamera tutma diýýän bahana tapaýmasynlar. Ha, tamam güvenlik tamam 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 tamam. Yok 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 yok. Mahmut El Faraş. Bul gelenler bar-a, gelenler soň bilenem äle Mahmut Ahmet. bolup zat edip gelerler äle, gürrüňdeşlik başga ýerde-de edip bolarlar olar bilen äle. Arkaýyn boluň watandaşlar. Hawa. Hawa, hawa, araňyzda-da gelerler. Başagaýdyr olar. Ýok, indi hat agam bilen bir gelneje geçip dur. Çykanda begenip gelendir olar. E şolar birinji sapar gelişlermika ýa öňem bir gezek gelip gitdilermika? Ony soň belli bolar. Kim bilýär, ana gelneje gelýär, ana gelneje gelýär. Wah, wah. Ana Türkmenistanda. Ana. Görşüňiz ýaly, türkmenlerimiz ugrady. Ýarawsyz Ýaman gelnejem. tanşa ýöreýşe. Garyndaşlaryňyz gelse habar eder-ä, tanyşlaryňyzam bolsa. Meň bir garyndaşym geljek bolupdy, şo keseline rugsat beripdirler Türkmenistana. Nädip rugsat tapanok gelmäne. Aslynda şol ýarawsyzlar, hawa, ýarawsyzlar. Maraşgabat diýip gygyryp dur, soň hemme türkmen daşynda döner. Sakla gelnejäni, gelsinler, malades. Görşüňiz ýaly. Türkmen taksi diýip gygyr agam hemmesi daşyňa geler. Indi indi çykyp ugradylar-a indi. Ine türkmenlerimiz indi çykyp ugrady. Täze gelenler-ä biz tanýan däldir-ä salamlaşarlaram. Intäk gör ugrarlar-ow Ene ene ene. Ana gelmedi. Ana. Ana gelnejelerimiz çykyp ugrady ene. Asmandan düşen ýa bolup durýarlar-ow birinji sapar näle bolup başyna geçýär. Bularyň içinden bir hepdelik söwdagär hem Ankara gelenleň içinde. Mümkin, mümkin. Hany birini alaýyn diriliş, rugsat ber. Bolýa. Biriň çykma. Daway. Ilaman Ilaman alaýyn men. Häzirlikçe gelýän ýok. Aa, gelip ugradymy? Gelip ugrady häzir. Aşjak häzir. Soraý Gowşut söwdagärler barmy? Bolýa soraýyn. Bilal. Aa, ne yapıyorlar oğlum bunlar ya? Obratny biletler indek aýyň 15 diýip ýazyp dur biletlerinde. Ver eline tutsun. Ver eline tutsun. Şeýle. Bärde gitýänlerim Türkmenbaşa düşýän eken. Ha ha. Dogry. Watandaşlar gyzykly da bu güne goşuldyňyz hemmäňiz. Başga birine goşulamzok. Gorkmaň ow. Salam Salam salam. Gowmy Ahmet? Gözüň aýdyn agam. Hawa hawa Aşgabada geldim diýeýin-de. Aşgabada. Aşgabatdan Aşgabatdan göni efir edýän watandaşlar täze aeroport. Näme täzelik bar? Täzelik gelýän gelnejelerimizi, onsoň daýzalarymyzy synlaýas. Kän adam gelipmi? Näçe adam gelipdir? Zaten doktor, bakylsa şon ýaly zatlar üçin gelenler bardyr, biram söwdagärler bardyr. Ertir Aksaraýda bolar söwdagärler hemmesi. Kolbasam zaýa Ýo, bolmasa biz satyň diýip. biz bara, men bara seret, bizem arza ýazdyk aňyrdan daşary işlerinden, ýöne olar jogap bermediler. Näme üçinkä, ne samolýotda-da ýerem bar eken kak ras. Diýmek, bular bilen biz başgarak çemeleşmeli. Bular bilen biz başgarak çemeleşmeli. Diýmek. Belki ýuwaş-ýuwaş ugradýandyr, näme bilýäň azdan az-azdan. Bilmedim. Bilýäňmi sen Selim talyplaram bar diýýäň. Habarlaşdyňmy? Bizä talyp göremzok çykýanlardan häzir. E men ara şo şu aeroporty görýän bara bokor bogazym dolup gidýär bara. Gelsinler häzir sorajak. Bir sorap gör näme diýerkä. Sorag Ýaňy berjek ýöne bolsaň agam öňüne geç. Öň taraba geçmeseň bärde gürleşip bilmersiň kän. Sen bir Ýo, arka ýo. tarap çykyşyna tarap gitsene birazjyk çykyşyna tarap. Ýok, ýok, häzir soru çykjaklaý welin bar-a, indi men bir gelenlerden hemme kişä sorag berip oturmaýyn diýende. Zat etsene agam hiç bolmasa awtobusa münýärler yzyna düşüp münüp gidip awtobusyň içinden gürleşip bolýar-a telefony görkezmän. Hawa, hawa. Esasy bir adam bilen gürleşseň bilseň bolýar şo taň ýagdaýsyny, Ýüzüňi ýüzüň ýagdaýsyny. görkezmän Men gürleşäýiň-ow. ýo, ýaňy gelen badyna gürleşdim-ä men. Gelen badyna biri bile gürleşdim men. Samolýot ýarty doly diýdi, çykmak kynmy diýdim welin, ba işi diýdi, dokument ol bul işleri bar diýdi. Galan pul. Ha? Galanam pul diýen sonuç. Hawa, hawa, esasy pul-laý. Esasy pul. Dokument bahana. Ýöne käbirleriniň saglyk nemesi bar bolanlar ana olardanam bir bäş-on sanysyny arasyna serpiş serpişdirýärler. Ne on-on bäş sanam balnoý bar diýip. Ne zaman olar ki bizem çagalarymyzyň bir gowşaly. Ýene bir çagaly girdi. Men çykaýyn şo geljek bu iki sany alaýyn şolaram. Olaram Bolýa, bolýa. Bolýa. Esasy bir adamdan bir sorabilsediň bar arkaýyn bolardyk soň. Ýo ýo ýaňky soradym men aýtdy diýýän bize diýen zady. Dogry. Näme? Samolýot uçaryň ýarysy doly diýip aýtdy. Onsoň biram gaýtmak kynrak diýip aýtdy. O aňardan işi bar, aladasy bar diýip aýtdy. Nury. Tagam Hä. Bu gelenleň içinde balnoý barmy? Balnoý bar bar. Balnoý ýaňy bir iki sany kolýaskaly geçip giden bar. Aý indi kolýaskaly balnoý diýseň kolýaskaly ýöräp barýanyňam nähilidigini bilemzok ony ýöne bir iki sany ýöräp geçip gidenler hä oňat sagdyn. Şäherdäki bir iki sany Olaram ýaşrak adamlar ýaşy geçenler olar balnoýdyr olaram. Bagasy bilen gelenlerem bar o ýerde. Hop, türkmen, türkmen. Bize de o senin girişine de zar oldu o. Tamam, delilimiz nerede? Anlaşın hissettiğimi. Tak. Balnoýlaň gelmegem neme-le? Ene ene balnoý iki sany. Dur. Ýokary görkeze. Aýa. Ýok, ýok. Aý güzel git çaýraýmaly birini tanamasaň-da. Neliçka. Ne yapıyorsun? Ha, gowmy? Oňatmady. Selamünaleyküm. Ana, ana gelnejemiz gelýär. Aleyküm selam, aleyküm selam. Gowmy? Eşek araba ýüküni göterip gelen ha çagasy. Tüweleme bu paketde Şu näme bar gelnejelere hoş geldiň de. Bu haltada näme bar karaý? Göçüp gelipdir Gelneje hoş geldiň gelneje. Aý olar olar öz nemelerine başagaý. Şu İstanbul'a ayak basan üçin Hudaýa şükür edendir. Näme karaý üç halta zat balaýanlar. Söwda etýänkä. Şu krizisde-de söwda bilen başagaý bolýamka. Aý ýok söwda däldir la sumka. Bölümi taçkalara serediň 3 6 9 halta zada bar bu. Geldi o da aýla bilen göçüp geldi be. Daşdan girdi. Bu tarapdakinem görmeli seniňizden. Şu aňyrdan gelmek üçin näme etmeli, näme gerek şony öwrenmeli de. Nirde? Aha. Böyle. Kimleri goýberýär? Sesim eşidilýärmi? Eşidilýär. Aha. Çykyp gutardymy ýogsa Eý. indi başladymy? Ýo, çykyp dur welin bar, o gapdalda-da bir gapy balaý. Men şu esasy ýaňy agzyna bardym, ony o taýdan bärik çykardylar-da. Bolmasa şu taýda çykyp duranlary alyp durdum welin. Kamera alýar diýip bar-a güwenilip geldiler ýaňy. Bolmasa esasy düýp agzynda durdum men. Munuň bu taýda bir dokuzynjy çykyş bar, biram ýene üçünji çykyş bar. Üçmi nämemi bilemok welin. Gowşut lan sen kamerany öçür dana birini tutup dakansy öwrensene näme gerek gelmek üçin näme Bolýa. etmeli. Kameraly Ýok, barsaň ýok. korkarlar çünki. Ýok, ýok, o şeýle, o şeýle. Men eee häzir biriniň ýanyna barjak. Owa, Gelenler öçürip bar nirde? ýanyna gepleş Barmy, hany berme. detallary öwren. Hawa. Hany göreliň hany aýlanalyň hany. Türkmen banka. Ýaňky gelenlerden soramadyňyzmy? Ha? Gelenlerden soramadyňyzmy? Näme diýdiler? Biriniň ýanyna bardym, ýok, ýok diýdi. Näme diýdi? Ýok, ýok diýdi. Näme hiç zat aýdanokmy? Gorkýa. Hawa, dostum, nähili gelip bolýar? Ýa gitdim-ä biriniň ýanyna. Ha, aýaly bile duranmy? Gürleşip otyr eken. Telefonda gürleşip. Enesiniň pasportyny o zada. Ha. Surata gara 4000 dollar diýip bir zada eşitdim, bir gowy eşitdim. Ýo, 4000 dollarmy ýa we her kim bir zat diýerdi. Ýaňam ýokarda gepleşdik-ä biri bilen, o 4000 dollarmy, 3000 dollarmy? Bir Aý. iki diýdi, bir bir sekiz diýdi-de kim bilen gürleşen. Ha, ha. Görýäňiz dämi, watandaşlar? Tak что o zatlar hiç-laý. Görnüp duran oba diýýär, git gerek gel diýer. O sud et, ýene bor et. Owa. Beýdip dawa etseň ara bular pul almana gorkarlar. Ýöne dawa etmeýänden welin gözüne basybam 2000 dollaryny alarlar. Ana hakykat şu. Başga ýok, kaç tane bir seredişdireyim. Alan adamy, beren adamy hem gorkuzarlar-da, birini aýtsaň senem türmä basarlar. Hoş geldiňiz, täze geldiňizmi dostum? Gowumy ýadyňyz täze? Men gelmedim-de garaşyp otyryn. Ha, garaşyp otyryn. Geldim çykdym şu wagt. Ha, papaňmy? Ha, babaň. Daýyň, ha. Ha, bir mutlu vatandaşlar. Jüw ataly. Salowmalikim ýaşuly, hoş geldiňiz. Gowy medalaňyz. Kim? Ýo, men ýöne neme soraýjak bolan aňardan şu wagt geldiňiz ha? Aň kyn kynmaý gaýtma aňardan ha. Gaty kyn ha. 190 adam gidýär. 190 adam? 290. Ýo, 290 şu samolýot dolumy näme? Gidýär häzir. Ya bu bugün doldurdular samolýody bilýän bilýän. Ýo aňardan gelen kändimi? Ýok. Näçeräk bar? 90. 90 100 töwerek. Boş. Boş. O näme üçin beýle kyn? Näme üçin samolýot boş gaýdýar aýam? Meňem gelnim çagalar bar. Ýok, onu atmaly. Şunu atmaly. Ýagşy agam gözüňiz aýdyň hoş gelipsiňiz. Saglykmy neme liçeni üçinmi? Hı. Allah şypa bersin. Ýagşy sag boluň. Ýaman kyn diýýär aňyrdan gaýt. Bolnisadan doktordan hat gerek-da, şo saglygyň hakynda näme leçeniýe gerek. Bak biläýmedim. Aňsat däl, görşüňiz ýaly. Türkmenistany bar-a, neme? Žurnalistika ösdürmeli, žurnalistikany. Dawaý žurnalistler köpeliň, hany her kim şular ýaly habarlary çykaralyň. Soraşdyralyň. Başga kim bar? Ýok, bärde başga ýok. Biram o gapdalda bir çykyş gapysy bar welin. Taýdan gelýän bar. Bolupdyr ben çykdym aý. Alyljak Ýa, Menem menem e, ýene görerin e, näme täzelik bolsa şoňa görä soň aýdaryn galanyny. Mhm, bolýar. E, menem ýadadym dogrymy aýtsam, hälden bäri. Görýän welin edil häzir çykanok, ýöne gelen 90-100 adam diýen ýaly etdi nemeden, samolýotdan çykan. Älem biri şonçarak aýtdy-da, dogry şol 100-140 arasy. Hawa. Edil häzir-ä görnenok başga-da. Görünse-de sorap öwrenerin, galanam özüm dilim bilen ýetirerin size. Mhm, bolýar, sag bol. Bolýar. Sag boluň Ýagşy. watandaşlar. Sag bol Merdan sendenem. Sen-de täze bir tanyş. Kimdigini tanamok. Ahmet. Salam aleyküm. Salam salam Ahmet. Nätdi agam? Barmy bir täzelik? Täzelik şu wagt gelip dur watandaşlarymyz, ýene ildeşlerimiz gelip dur, ýaňam bir Agam sen başga bir zat etme, aýsy awtobusa münýän bolsa şu awtobusa biri bilen münüp bir gyzyklanyp görsene ýaşrak biri bilen, gençräk biri bilen. Ýo ýo men häli gele gelmäne soradym tagam maňa aýtdy ol. Eee aňardan kynrak diýdi, olam dokument ýygnamaly diýdi, mide oňa muňa arza ýazmaly diýdi. Onsoň eýle beýlesi bar birazjyk. O zatlar uje köre mälim. O düşündim. Ondan başga gaty kyn diýýär-dä, o o tanyşdan bu tanyşa çykmaly, ondan oňa çykmaly, mundan muňa çykmaly ýöne. Görşüňiz ýaly ýöne watandaşlar başga zada neme kamerany döndüreýin. Görşüňiz ýaly her ýurduň ine raýatlary gelip gidip dur-a näme biziň Türkmenistanymyz şulardan üýtgeşikmi? Ýa pandemiýa bulara täsir edenommy? Şularam maskaly. Bizem maskaly gelip gidip durup bolýa-da näme üçin ala-böle Türkmenistan? Görşüňiz ýaly watandaşlar. Bärden aňaryk giden oglanlardan sorak gyzyklanyşly gördüňmi sen bärden aňaryk gidenlerden? Bärden aňaryk gidenlerdenmi? Hawa, gördüňmi şol? Hawa, hawa, häli biri bilen daşarda durup gepleşip durduk. Eee, gepleşip durduk, şol aýtdy. Men diýdi 4000 dollar berdim diýdi, barybam diýdi topragymy oşşajak diýdi, gumuma diýdi. Eee, näme ýaman kän beripmi ýa diýdim sen diýdim. Seni ýaman çürkäpdirler, aý nätjek agam diýdi. Gitjek bolsaň berýän-dä diýdi. Aý diýip, diýdim, bir sekiz, 2000 diýip eşitdim, kimisi 500 diýýär diýsem. Garaz. Öz gepi, men oň ýalançysy, dogrumy ýalanmy biljekkä. Köpeltip aýdanam bolsa. Her agam dogrusyny %100 kimse aýtmaz arkaýyn bol agam. Ýöne aňyrdan bärik gelmegiňem rashodyny özüňizem eşidersiňiz-la gelýänlerden. Soraşdyrsaňyz eşidersiňiz. Annem Salam Gowşut han. Salam, salam adwokat hoş geldiň. Hoş bulduk. Gowumysyň? Hä, gowy gowy Hudaýa şükür. Ýagşy däl. Ýagşy. Malades, sag bol. Beter oňat iş edip otyrsyň. Ýaýyny kopýalap ýutuba çykar, görsün türkmen raýatlary. Hawa, hökman, hökman, hökman. Görşüňiz ýaly güwenligem Aňyrdan biraz gelýärler gerek. Hawa, şu Men bir gelip zat duranlar aýtjak. Başga ýurtlaram bar. Özbegistanyň öz Özbegistanyň ta, lebaplylar Özbegistanyň tamožnasyndan Özbegistana geçip Amderýa e, nime Çärjewden Hmm. Özbegistana Hawa. geçip gelip otyr daňdan bäşde Özbegistandan reýs gelýär. Meň inim gelip otyr. Bäşde çykyp öňünden çykyp aljak. Türkmenistandan Ha. Özbege geçdi. Özbek üstü bilen gelip otyr. Dogry, dogry. Ay indi bize Hmm, indi şeýtsenem birlikde bolýan durandyr, eken. indi bular Tamojna, bular bilen tamoj, başgalar. hawa, tamojna ber, tamojna bermelisini berseň geçirip dur häzir Özbege. Mhm. Dogry. Bärden Şeýdip, neme şeýdip gutardy. inim gelip otyr. Daňdan bäşde reýsde gelip otyr häzir. Dogry, dogry, dogry. Ýöne birazajyk nemesi bar. Masrafy bar. Hemme gelýänleňki ýaly. Masrafy bar. Wzýatka. Hawa, Hawa, masrafy masrafy büyük. Ýaňy gelen. Baýa büyük. Baýaby büyük bolsa bize paramyzdan büyük mü ya dollaryň parasyndan mı? Dollaryň parasyndan büyük. Bir 2000 dollar zat 2000 3000 mi? 2000 3000 mi ya ondan hem beýikmi? Yani Indi tam şoňa ýakynrakmyka? Tam Tamojna alýar-da diňe. Özbekler zat alanok, diňe Özbek Özbegistana baranyňdan soň bilet alyp uçuberýäň. Özbekler hiç zat alanok, diňe tamojna alyp dur, sylap, sylap. Ýok, neme näme? Ýani tamojna däldir-de migrasiýa alýandyr ony tamojna dälde. Şol tamojnadaky migrasiýa alýandyr. Ýok. Baryp tamojna ýa. Bärik, bärik, bärik geljegini aýdyp, bärik Türkiýä uçjagyny aýtman, diňe Özbegistana 2 günlük, 3 günlük gidip geljek diýip geçip otyrlar. Özbegistana geçip ondan soň türk uçjak diýip aýdanoklar. Onda dagy wapşe durup bolmaz oň wzýatkasynyň nemesinde ýanynda. A tak şu üç günlük Şonda da Şonda da agyrmy ol? Hawa. Baý ba. Şonda agyr bolsa elbetde türk diýseň janyny alar. Aý bular bara Şu Ýok, Türkiýä gitjek. Özbegistana baranyndan soň, ondan soň bilet alyp Türkiýä uçjak diýip aýdylanok, diňe üç günlük gidip geljek. Aňyrda garyndaşym bar, patasy bolup dur, ýenesi bolup dur, toýy bolup dur diýip, bir süri hat, her hata dam näçe dollar pul, garaz bar-a. Şu wagt şu Türkiýä gelýänçä bir 3000 dollar-da. Düşüniberiň onsoň. Vay. Gelince gelip 3000 dolar berip gelip doları bärde kazanacak ansatmy da? Yo, o ol bara bärik işlemäne gelen oklar. Serediň. Ýalňyş düşünmäň, bärik işlemäne gelen oklar öz azatlygyny satyn alýarlar şeýdip ýurtdan çykmak bilen. Azat Ýurtdan satyn alýan adamlar ýurtdan çykyp bilse boldy. Oň üçin töleýärler. Ol ýurtdan çyksam bolýar diýýär, ol iş piş gözüne görnenok, şondan çyksam sypsam bolýar diýýär, türmeden çykan ýaly ol. Men bir zat aýdaýynmy, mysal üçin men şu ýerde işläp, aňyr Türkmenistandan jaý etsem, maşyn alsam diýýän-de. Käbirlerine. Soň aýtýar, samsykmy sen diýýär, bu ýerde gazanyp diýýär, aňyrdan maşyn alyp, jaý alyp diýýär. Aňyrdakylar bar maşyn jaýyny satyp bärik geljek bolup ýörler, sen nämäň maşyn jaýynyň aladasyny edýäň diýip. Men bir zat aýdaýyn sen gelin diýen sen Gelince ben gelince diýen jigim diýen gelince diýen gelince gatdy görme zaten öz ýurduňa geljek ýurt ýokdur ne? Bak her kimiň bir minenesi bar. Hawa. Her kimiň Ýok, bir öz minenesi ýurduma, öz minenesi ýurduma bar. geljek ýeri ýok. Görýäňmi? Çagajyklaryň getirmişem taýyn, çagajyklaryň getirmişem taýyn. Hawa, men aýtdym jaýymyň eýle ýerini eýtsem, beýle ýerini beýtsem diýsem, samsyk pikiriňi goý-ow, jaý üçin dagy rashod etme. Gazananyňy üýşür, çagalaňy alyp gaýt gaýtam bärik näme bar aňyrda hiç zat galmady diýip. Häzir türkmeniň Türkmenistanyň içine barybam diýe jaýym bile maşynymy satyp ýene Türkiýä gitsem-ow diýersiň diýe, oň ýaly işiňi etme diýip. Ýok-la, gelneje o ýaşap bolýa. Öz ýurduňda özüň oňarýan adam ýurtda ýaşap. Hawa. Ine agam görýäň çagajyklarymy getirip bilsem men kaýyl diýýär. Ýa özüm gidip bilsem kaýyl diýip otyr. Biz ýalylar bilýäň näçe müň adamlar bar bu ýurtlaryň içinde. Her kim ýadady how indi Türkmenistandan dost diýýär. Dogry aýdýaň. Eý. Hakykam ýadatdamlaý şu ýurt bar-a. A halky bar-a ýöne gyranjaňraň edip halky ýadatdylar hakykatdanam. Dur-da halk ýüpsüz daňylyp dur. Hawa. Inşallah bir gün açylar zaten beýle gitmejegi bellidir. Bu gün gidýänler bar ýokarda. Dolly, reýs dolly. Häli men neme etdim watandaşlara? Inim sen Türkmenistanda ýaşaýyş bar diýýäň weli Türkmenistanda ýaş. Bar ýokarda. Dolly. Şu ýaşap bolar ýaly etmeli-dä, hakykatdanam. Ýagny Özüňi ýaşap şu wagt bolar ýaly adamlar etseň 2000, ýaşap bolýar 3000, agam, dogrumy ýa ýalanmy? 2000, 3000 dollar berişdirip, 4000 kim bilýär 5 berýänem bardyr, sypyp gitsem bolýar diýip. Bärdenem şol indi öýüni göresi gelip gidýär-ä ol oba käbirleri şol ýurdum diýibem gidenok-laý, şu garyndaşym ýenem diýip gitýärmikä Agam diýýän. men Sebäp bar diýseň, meniň barsaň çagajyklarym hökümetden görsün derek ýok, iş ýok. Onam bara o atla wa eşekla ýok olam otura durmaly iki gün öňünden gidip Hawa. gije şo bankyň öňünde ýatyp Hawa. Inşallah bir gün bolar agam bizem umyt edýäs. Işleýäniň Ýagny aýlygyny berenok abi banka geçip dur işleýäniň aýlygy onam bankomatdan çekip alyp bolanok. Hawa, onsoň ýene baryp işlejekmi diýýäňmi şolar ýaly ýurtda ýene? Ýok, diplomyň bolsa iş tapsaň işlärsiň weli aýlygyňy alyp bilmänem kösenine ýörseň diplomyňam tassyklap berenoklar-a şu wagt. Çykýarlarmy kara ýene bardyr ýer galan ýerden görünen. Hey Allah'ım ya. Biziň şu rejimimiz haçan gutararka? Bu haramzada diktator haçan aklyna aýlanarka? Aý haçandygyna biljekkä ýöne kösejegi belli şu onuň taýynta. Ýok, bir adam Türkmenistana girip çyksa öz üçin, döwlet üçin, ýurt üçin neme dälmi gyz? Pribil dälmi? Açyp taşlasyn-a baýamak üçin. Ýok, ýurduň baýajagy belli bir adam girip çyksa, alçyp taşlasyn, giden gelsin, gelen gelsin, giden gitsin. Ýani. Alo. Alo. Türkmenistanda kanunam galmady, adalatam galmady. Kanun diýmek Haramguly we ýegenleri diýmek, şonuň tohumy diýmek adalatam. Aňyrdakylaram pesinden bir 3000 dollar berip gelýändirler-ow. Bannoý bolsalar mugt gelýändir öýdüp pikir etmäň. Ýok, bannoýam puly baryny töläp gelýär. Dagy näme-ow, dagy näme, dagy näme. Ýok bir adam aklyna aýlanarsyň-a. Halkym gynamaýyn göz gyny bolup ýör diýmeýärmikä samsyk oturan ýerinde. Dokuň açdan habary ýok diýilýär-ä şol-da. Ýok onnoň onnoň şeý diýýärler-dä ine meselem halkym eýtdi beýtdi adamlar eýdýä beýdýä diýýär adam şo zatlara urýa dary özüni urýa özüni. Hawa ogurlyk etseň ogurlyk etseň türmä girýäň. Lýuboý zada taýyn bolýar adam maşgalasy üçin, semýasy üçin şony unutmaly däl düşünýäňizmi? Hawa, Türkmenistanda ýaşajak bolsaň ogurlyk etmeli, lollyk etmeli, ikisinden birini edip pul gazanmaly. Ol ikisinden birini edip pul gazansaňam seni eltip türmä, türmä basýarlar. Ha. Bizde paçka paçka pul ýok aňrymyzda. Çöregimiz problema şumat çöregimiz. Hawa. Aý. Häzir çagalamyň aýyna 100 dollar pul aýra berdirýän weli şoňa ýetenok şol 100 dollar ýetenok. Ýa ýetenok ýetenok. Eýýäm 15 gün geç, eýýäm 15 gün geçmänkä gygyryp başlaýarlar. Waý dat bidat aç galdyk diýip, ýagymyz ýok, unumyz ýok, zadymyz ýok diýip. Ne görşüňiz ýaly. Ine subutnama ine, ine subutnama. Pul berip, pul berip gelýärler, pul berip. 3000, 4000 dollar diýip berip gelýärler. Näme etsin? Gördüňiz. Onam Ara ite bir ite bir süňk bergi edip alyp gelendirler. Ol 3000 4000 hem hökümet berip goýberen däldir. Bar geçäý diýip. Ete bir süňk, ete bir süňk bergi edip gelip otyrlar-ow şu wagt. Ärsar ogly näme diýýäň-aý-ow? Arman oglanlar, täze geldiňizmi? Gowmyýadyr. Näli gowmyýadyr? Ana gaýtmak kynmaý dostum. Gelin çagalar balaý, nädip gaýtmaly? Iş bilen. Känmaý gelen? Kän ýok. Doly däl, ha? Be. Hawa. Görşüňiz ýaly samolýot doly däl diýdi. Hawa. Alyp gaýdaýyn diýse alyp gaýtmana ýerem bar eken. Ýok, Gowşut bulara öwredilenok aňyrdan gelende hiç kim bilen gürleşmeli däl, hiç zat aýtmaly däl diýlen. Sesiň ýaňlanýar Didar. Leksiýa baryny okap, gowy edip okadyp bara, aýry-aýry sapak geçip ugradandyrlar barysyny. Hawa, hawa, şeýledir. Baryp hiç kim bilen gürleşäýme, aýdaýma. Al, alma mawzumyň ahyny çykar aheste-aheste diýe inşallah. Bizlerem şaýat bolarys. Dogry. Sizlere iyi ýaýynlar Gowşut han. Bor, sag bol, sag bol. Sag bol. Bolýa sag bol. Men çykaryp goýbersene men bilemok. Bolýa, bolýa. Henizem çykyp durlar görşüňiz ýaly. Ýaňky gep Türk vatandaş salamlaşan wagty gürleşip bilýäňä türk vatandaşyndan sorap. Ha, türk däl-ä, türkmen-ä. Türkmenmi? Çagasy zadyny garşy alan. Çagasyny zadyny garşy alanmy? Hawa, türk vatandaşlary bolýar, olaram çekinýär, haw, şu Türkmenistan diýseň bary çekinýär, haw. Şulara haýran galaýyn. Awtobus kassaň öňüne barsaň söwdagärler belli bolýar şo taýdan öň gelen. Awtobus kassa ýekeje. Ha, ha. Ýekeje awtobus kassa bar hemme ýere bilet satýan. Dogry. Takside gidenoklar olar. Ýok. Bilal, sen bärde duranyňy bilip, bärde duranyňy bilip başga ýollar bilen hem çykaryp oturandyrlar içinden häzir. Hawa. Köpüsi sumkasyna garaşýandyr, sumkasam giç çykýar. Ýok, ine türkmen oglanlar duran arkasy sumkaly zatly. Ine türkmenler duran. Täze gelen şolar. Oo. Men ýaňy hiç kime hiç zat diýmedim, şo gürleşenleň sesini eşideli diýdim, dostum Didar. Borlaý. Şu günlükçe efir şundan ybarat watandaşlar. Görşüňiz ýaly. Sumkalaryny atyşyp, gujaklaşyp, aglaşyp görşüňiz ýaly Her kim hasrat giderýär. Ýöne integem ýüz müňlerçe watandaş bar. Şular ýaly duşmaga garaşyp oturan. Onda şu günlükçe şun ýarak watandaşlar men häzirlikçe boldy edeýin. Efiri. Görşüňiz ýaly ýene-de gepleşip bilsem gepleşer. Nähilek nähilek. Bolýa. Sag oturyň hemmäňize. Biraz Türkçe anlatır mısınız? Ne var bende merak ediyorum. Bizim Türkmenistan vatandaşları geliyor. Ahmet Bey. Havaalandayım. Gelenlerle görüşmeye çalışıyoruz. Düşüncelerini almaya çalışıyoruz. Gelmek ne kadar zor onu soruyoruz. Hepsi de zor dediler. Türkmenistan'dan çıkmak o kadar kolay olmadığını herkes biliyor zaten. Bir de Tamam. Bir de düşüncelerini sormaya çalışıyoruz. Tabii herkes anlatmakta çekiniyor ama belli. Hasta insanlar geliyor dediler. Sadece hasta olmadıklarını da gördük. Diňe keselli däl watandaşlar, keselli dällerem gelenini gördük. Aňardan diňe keselli keselli diýlip aýdylýar weli, olar ýaly zat ýok. Ana şondan ybarat şu günki efir. Bu günlükçe boldy. Hemmäňize minnetdar goşulanyňyz üçin. Ýene-de çykyp dur. Ýöne şo 90, 100 kimisine görä 140, şo 100 bilen 140 arasynda adam geldi-de. Bor onda. Hemmäňize minnetdar. Efire gatnaşanyňyz üçin. Ýene görüşýänçäk hoş sag boluň.